Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlary hem dürli. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleriniň dürli ykbal pursatlaryny ele alýan Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Ma'lum bolýaly, Türkiýede 700-den gowrak owan sanly türkmen student bilim alýar. Türkiýede bilim alýan owan sanly türkmen studentleriň hem bir birleşigi bar. Owan sanly türkmen studentler birleşigi 27 aprelde İstanbulda owan san türkmenleri we globallaşmaklyk döwrüne täze nesil atly nowatdaky uly ýygnagyny geçirmäge taýýarlanýar. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri atly gepleşiginde bugün ynha şol geçiriljek çäreden ýygnakdan uğralyp owan sanly täze türkmen nesliniň geljek barada alyp barýan işleri hakynda Türkiýede bilim alýan studentleriň birleşiginiň öňdawarjylaryny tegeleg stol söhbetleşigine çağırdyk. Söhbetleşlerimiz Türkiýede owan sanly türkmen studentler birleşiginiň öňdawarjylary Abdulnazar Rahman. Hoş geldin. Hoş bulduk. Sağ olun. Hoş geldin Amanullah Erkin. Sağ olun, minnettar. Yine uruş söhbetleşimizim Esadullah Erkin. Esadullah senem hoş geldin. Sağ olun, minnettar benim. Söhbetleşler yine şu owan sanly türkmen studentleriň Türkiýedäki birleşigi näme üçin döredildi? Näme üçin gerek bolýan şeýle bar birleşik? Türkmen sanly studentleriň birleşigi ýokda, Laytada owan sanly türkmen studentleriň birleşigi bar. Şunu nähil düşünürip bilersiňiz? Men Abdulnazar Rahman, Dünýä Türkmenleriniň dinleýijilerine bärden salamlarmy ýerýän. Bu Awganistan türkmenleriniň Türkmenistandaky ýigitlere garantyla köp gynçylyklar içinde ýaşap buguneçeliğin geçindirip geldiler. Onun için Awganistan türkmenleri köp bir gynçylyklara duçar gelenleri için Türkiýe gelben bir okuwlaryny has başarılı bir alkytjak bolup bärde bir birleşik gurmalaryna sebep boldy. Osaň Türkmenistan döwleti dünýäde bir garaşsyz we tarapsyz bir döwlet bolan için aňyrda parahatlyk içinde, rahatlyk içinde ýaşap gelýän türkmenler bolanlar için bizim Awganistandaky türkmen ýigitlerimiz ýanaklar gynçylyklara duçar gelmediler diýip tanygym düşünýän men. Şol inni owan sanaky türkmen ýaşlaryň esasanam şol geljek nesilleň şu taryhda bolup geçen kynçylyklaryň gaýtalanmadylygy üçin, şolaň öňüni almak üçin şeýle bir birleşik döretdik diýäňiz şeýlemi? Hawa şöýledir. Şu birleşigiňiziň ine owan sanly türkmenleriň täze nesline nähil peýdalary bolýar? Esadullah Erkin. Ýa-da dokunmak hem aýryk geçişýäni bildiğimiň maksady bundan öňki ýyllarda urus sebepli biz kan okuw unustyr bilmediğimiz için bir-birimizden hemişe ýan-ýana bolup bilmediğimiz için bir birlige darurat boldy. Onuň üçin bunyň täsiri hususan bir toplumda bir hereket bolsa bir illa bir täsiri boljakdyr. Bildirin hem şu eden hereketimiz Awganistanda ýaşap ýören ýaş ýigitlere hem Türkiýede okap ýören türkmen ýaş ýigitlere hem ulu täsirleri boldy. Olar hem biziň aramyzda gatylyp biziň bilen aýny pikirde bolup biz hem geljekde sizler bilen birlikde hereket edelim. Türkmeniň balaçyn türkmeniň hakkyna iýe bolmasy için biz hem birlikde hereket edelim diýen kişiler biziň aramyzda gatnaşanlar boldy, gatylanlar boldy. Gün geçtikçe tanymyz artýar. İnşallah ileride bu gidişde biz ulu işler bejeripdiler diýip düşünýäris. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Söhbetleşýärimiz Türkiýede okaýan owan sanly türkmen studentler birleşiginiň öňdawarjylary Abdulnazar Rahman, Amanullah we Esadullah Erkin daglar. Söhbetleşýär size inha nowatdaky soramyz şeýle. Owan sanly türkmen ýaşlar we Laytada Türkiýede okaýan studentler inha şu ýyl ikinji gezek İstanbulda şeýle uly ýygnak geçirjek bolýarlar. Geçen ýyl ýygnak geçirdiňiz inha bu ýyl ikinji gezek ýygnak geçirýäňiz. Şu geçirýän ýygnaklaryňyzyň alyp barýan işleriňiziň esasy maksady näme? Men Amanullah Erkin, menem öz nowbatym bilen Azatlyk radiosy arkaly dünýäniň dört bir ýanynda ýaşaýan türkmen doganlaryma öz gyzgyn salamlarymy höderleýän. Öten ýylda bilişiňiz ýany düýünden bugün Awganistan türkmenleri we täze nesil programy İstanbulda bolup ötdi. Muňa da bärdäki ýakyn ülkelerden gelen ýaşurlarymız boldy. Onuň üçin hem öten ýylky eden programymyzyň
iň ketde maksatlarymyzdan birisi de Awganistanda bizim ýaşullarymyz tarapyndan bul alyp barýan işlerimiz eşitilip örenken olar hoş boldular alyp barýan işlerimizden. Awganistanda ýaşaýan demirgazyk illerde ýa-da vilayetlerde däl-de obalarda ýaşaýan ýaşullarymyz da 5 ýyl ogal öz çağalaryny, öz täze nesillerini diýkançylyga iýberýän ýaşullarymyz bul zatlara alyp barýan işlerimizi görüp öz täze nesilini gollamak için vilayetlere iýberdiler. Türkmenlerden bir zat boljakken okysa diýip. Onuň üçin hem bu ýyl üniversitege giriş kan üniversitelere gitmege hak kazandılar. Öyle mi? Onunla sizin şu Türkiye'deki alyp barýan işleriniz onunla diýmek owalardaki türkmenlerde bir umyt döredipdir da şeýle mi? Hawa öten ýyl geçiren ketde ýygnaşygymyzdan soň Awganistanyň dürli illerinde aňyrdaky täze nesil gençlerimiz hem bizler ýani bärdäki alyp barýan ýygnaşygymyz ýani öz aralarında 15 günden bir ýa-da bir aýdan bir ýygnaşyk alyp baryp ötýärler. Kabilde, Mazar Şerifde we Şybrganda ketde vilayetlarda. Olar biler hem Facebook arkaly, sosial media arkaly bizler irtibatda. Olar öz alyp barýan işlerini bizler bile paýlaşýarlar we bizden bärde alyp barýan işlerimizden de kan gowandyklaryny söýleýärler. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýäňiz. Söhbetdeşler inha nowatdaky soramyz şeýle. Türkiýede okuyan Awganistanyň türkmen studentleriň aryp barýan işleriniň we geçirýän şu çäreleriniň halkyň arasyndaky täsirini nähil görýäňiz? Inha Awganistanyň türkmen köpçüligi Türkiýede okuyan türkmen studentleriň şeýle hereketlerine nähil gollaw berýär, nähil çemeleşýär, halkda nähil gollaw alýaňyz? Esadullah Erkin. Bilsiňiz ýani hani bu mundan öňkü döwürlerde türkmenleriň birleşmesine, türkmenleriň böyle bir hareket etmesine mümkinçilik berilmedi. Häzir soň wagtlarda Awganistanda täze hökümet gurulandan soň, ondan bu wagtda biziň döwlet idaralarynda işläp biljek kadrlarymyz bolmadygy için türkmen döwlet idaralarına kan işläp bilmediler, hakyna iýe çykyp bilmediler. Biz hem şöyle mümkinçilikli bizim elimizde geldi ki yurt dışına gidip Türkiye'nin yerlere gelip okumak bize nasip oldu. Son Türkmenin täze nesline. Biz hem bari gelenen aýtdyk ki her iş birlik bilen bolar. Biz birlik içerisinde bolsak bize hiçbir güç bize täsir edip bilmez. Esasat agdyrlyk diýdiňiz, ha? Agdyry bolmasak bize hemme bize ayağa seter, bize hiç kim hormat oýmaz. Onun için biz bir birlige zerwet gördük. Bundan soň biz başlarda bundan öňki ýyllarda hem maksum bolan anma programı diýip hani bir aramızda size kam bolsa biz toplanýardyk. Hani bu gelecekler bilen ileride bir näme edip biler. Ondan soň bu kil bar bu program ulakanlaşdy. Diňe Türkiýeň içinde däl Awganistandan we Türkmenistandan, Irandan, Irakdan dünýäniň dürli ýerlerinde ýaşaýan bilen türkmenler hem oňa çağırmana başladyk. We bizim bu hereketimiz ýanky toganamyzyň aýdyp geçýäni Awganistanda mundan öňki ýyllarda türkmenler kan okuw unsura nokta. Ýok türkmeniň çağırsa okuyplan bolar. Çünki bular hani başgalar tarapyndan hem işi edilenligi için, başgalar tarapyndan bulara mümkinçilik berilmedigi için bular şu düşünje gabyl galantylar. Soň biz bu hereketi başlatdyk, aýtdyk ki türkmen birlik içinde boldy. Türkmen hem orta açykda iş bejerip biljek bir adamdyr. Ve bizim bu hareketlerimize Awganistandaky ýaşullarymyzdan we ýaş nesiller hem bize onu bir buýşanç bilen bize karşıladylar. Diýdi ki, bular aňada işi bejerip bilýär. Biz hem de Awganistanyň içindäki okuýan üniversitetlerdäki talipler hem aralarında bu ýakyn wagtlara ýaňançyk geçirip, olar bilen hem ciddi bir irtibatda bolýar. Hani häzirki wagtda gün geçtikçe bizim sanymyz artýar. Bize Awganistandaky däl türkmenler Hindistanda, Kazakstanda, bunyň ýana bir kança döwletlerde hem okapýar. Olar bilen bize bir ciddi bir irtibatda, olar bilen geljekde biz häzirki her birimiz dürli bölümlerde okapýar. Ekonomik orada, siyasi orada ve lukmançılık oralarda. Gidenden soň Awganistan barandan soň halkymyz için we Awganistan için näme edip biler? O düşünjeni häzirden bir paýlaşýar. Dogrudan hem bir kança ýyl öňbärik Türkiýe'ge göçüp gelen türkmenlerimiz tarapyndan hem gatyl umyt bilen garşylanýar. Olaryň bize sag bolsunlar, hemişe ýanymyzda, olaryň bize boldyýarlar. O şekilde gün geçtikçe biziň birligimiz güýçlenýär, näsip meselelerde uly işler bejerip bilemkäk diýip arzu etýär. Söhbetdeşler inha nowatdaky soramyz. Türkiýedäki Awganistanyň türkmen studentleriň birleşigi geljekde jemgyýetde nähil rol oýnamak isleýär. Ine ýaňy bir hereket başlatdyk diýdiňiz. Bu hereket geljekde syýasy hereketi öwrülermi? Geljekde bir syýasat bilen meşgullanmak, türkmeniň geljekde syýasy hak hukuklary bilen baglanyşykly iş alyp barmak ýaly bir niýetiňiz, planyňyz barmy? Men Abdunazar Rahman. Awganistanda türkmenler ýaňa maýda ötdik. Ýigitleri bolsun, ýaşullary bolsun, köp bir gynçylyklar öz haklaryny bugüne çelin alyp bilmän, ýani öz haklaryny başgalar ýyp bugüne çelin şöyle ýaşap berdiler-de. Onuň üçin hem bu Türkiýedäki okap ýören Awganistan talipleriniň birleşigi
birleşiginiň asl maksady okuw barada söhbet etmek. Uganistan türkmen ýigitleriniň köpürrak bara akylyp, Uganistan türkmen ýigitlerini bärde Türkiýe, ýani Türkmenistana, Hindistana ýollar tapýan bulary her uğurda, her bölümde okutmak için, yani tabiplik bolsun, halkara gatnaşyk bolsun, siyaset bolsun, diplomasi, onun dışında yani her babattan akydyp okuşturmak we bu ýigitler hem erkekün okuwlaryny gotarandan soň öz ýurtlaryna barandylar Uganistana. Sonlarım her kaysi tabipler bir özüne bir tabiphana açıpdan egim keselhana o yerde hizmet eder. Siyasatta okuyup görenler kotarıp ertekün muhakkak angra bartdan egim siyasata katılacağım bolar, tüccarata katılacağım bolar. Hani bunu var vakt gökezer deyip biler. Şu vakta Uganistan Türkmenlerinin birleşiginin Türkiye'deki asaslı maksadı Türkmen yigitlerini birleştirmek ve okuwda başarılı bolmasını sağlamak ve köpürrak Uganistan'dan okuwca yukarı okuwlar okuymak için yol görkezmek bizlerin asasi maksadımız olsa bu wagtda. Sököteşler inha nowatdaky soragymyz şeýle. Türkiýedäki Uganistanly Türkmen studentler birleşigi Türkmenistan, Türkmen sehrallar ýagny Iranaky türkmenler we dünýäň beýleki ýerindäki dünýä türkmenleri bilen nähili aragatnaşyk saklaýar ýa-da olar bilen geljekki planlarda bir iş etsek diýen diýetiňiz planınız barmy? Hawa men Esadullah Erkin bilşiňiz ýani häzir biziň birligi guramyz hem kan wagt bolmady. Munyň içinde hani bu 2 ýyl bary birazdyk biziň sanymyz ulsumyz köpelip dur. Ýöne häzirlikçe biziň ýanky doganymyzyň maýlyk geçýän asasy maksadymyz bugunky edip ýören işimiz bärde türkmenleri okuwda mümkinçilik saglamak, öň ödümüzi güýçlendirmek. Biz ödümizden kadrlary köpeltmek. Häzir hem de Irandaky türkmenler bilen hem belli bir şekilde ittifaklarymyz bolýar, programlary bärdeki ýöneşiklerimizi çağırýar. Ama häzirlikçe Türkmenistan bilen biziň otaya gideldi isek, otaya biziň Kuyda meselemiz gynçylygymyz bar. Onun dışında Türkmenistan han bir taraf harakat bir döwlet bolan için ýigitleri hem munyň ýanynda atda bilen kan gyzyklanmaýarlar. Näme Türkmenistanly studentler aktiv däle, Alaytada Uganistanyň türkmen studentler aktiv. Näme düşündirmeli şunu? Indi şu bilsiňizden hem de köprak gynçylyk görünmez için, bugunaça hakkymyzdan mahrum bolanmaz için bir bu ýollara düşmek mecbur etdi. Bir-birimize hasam ýakynlaşmak. Ama Türkmenistanda ýaşaýan ýaş nesilleriň men fikirimçe hani böyle bir gynçylyklar görmediği için ve böyle bir da derwlet bolmadığı için hani olar özüni gaty rahat görýärler. Bizim durumumuz Türkmenistanda ýaşap ýören ýaşlardan gaty kan taşly. Biz kan okamamyz gerek. Kan urlarda özüme ýetiştirip otaýdaky başgalar tarapyndan edenmemek için hakymda ýetişmemiz için alat etmemiz gerek. Türkmenistanly ýaşlardan hem dünýäniň başga ýerlerinde hem ýaşap ýören türkmen doganlarymyzdan hem de kaýşyk ýosmanyň ýanynda birlikler gurup biziň bilen ýaklaşsalar, maksadymyz Türkmeniň adyny ýerden dünýä tanıtmak we Türkmeniň taryhyny canlandyrmak. Bu biziň hiç bir bu ýa Uganistan türkmenleriniň ýa Uganistan türkmen ýaş ýigitleriniň bu işi alyp barmasy bilen Türkmeniň bir akbalyny degişdirmek harajak bolýan. Häzir Türkmenistanda onun mümkinçilikler bar. Olan bize köpürak bize ýol açsalar, gatnaşyp olar bilen hem bilen fikir alışverişinde bolsak, gaty kan bozuk bilen bilimimiň ösmesine, dilimiň saklanmasyna. Biz häzir bilsiňiz ýani Uganistanda köpürak biziň görýän nemelerimiz fars dillerinde, biz enedilerimizi okup nemelerimiz ýok, kitap ýok, okup biljek mümkinçiliklerimiz ýok. Hani bu Türkmenistandaky ýaş ýigitler bilen hem ýakyn irtibatda bolsak we biziň edebiýatymyzyň ösmesine, we dilimiziň ösmesine hem gaty mümkinçilik saglanmak diýip düşünýän. Olardan hani aramyzda gatylsalar gaty buýsunar. Indi şu wagtda Türkiýede okap ýörsiňiz, 700 gowrak Uganistanly türkmen studenti. Türkiýede okap ýören müňlerçe türkmenistanyny student wadylýar. Şol studentler bir siziň birleşigiňiziň adyny eşden wagty, siziň edip ýören işleriňizi gören wagty, şolar nähili bir reaksiýa berýär, şolar nähili bir pikir, duýgu dörýär şolarda. Oňoýlymy, oňoýsuzmy, nähili garaýarlar şolar ýalyky. Alaytada Uganistanyň türkmen studentleriň Türkiýede şeýdip türkmençilik üçin, türkmenler üçin algap bermegine şu studentler nähil baha berýär, Türkmenistan studentler. Şolar bilen bir duşuşup, gürleşip görýäňizmi? Indi elbetde meniň bärde okap bilen halatymda klaslaşlarym bol piranlar hem bar hani meniň bu hereketlerimden hani bulardan kabak meniň gurrun berýän diýen ki bilen Uganistanda türkmenler bolup ýaşap görsem bugün açyp ödümde tanıdyp bilmedik, sesimizi çykartylmadyk ama bize böyle bir mümkinçilikler geldi. Biz munyň ýurt daşyna gelen plakasyzyň ýa gardaşlarymyz bilen dünýäniň durly ýerinde ýaşap ýören türkmenler bilen ýakynlaşmak we bir-birimize hasam gyzykdary bir-birimiz bilen gatnaşykda bolmak ardy etýär diýip olar bilen gepleşmem olaryň kabirleri katı bizden nemeltiýarlar hani bu sanýarlar ýa şöyle bu kynçylyk şartlarynda Uganistan ýa şartlaryna gelip siz çörlere gelipsiňiz şu işleri bejerip bersiňiz diýip katı bize bu sananlar hem bolýar ama kabirleri köpleri bäri Türkmenistan ýaşlary gyzyklanan ýok munyň meseleleri için hani gurrun esengedem kan bela diňbilen nemesi sigelen ýok. Näme üçin şoň gyzyklanmalygynyň nähil sebäbi bolup biler? Endi bilsinçe Türkmenistan hökümetiniň kabir budatlary neme bermemesi hani aňyr olar belki öyle bir korkusy barmy diýjek bolýan. Türkmenistan hani bir tarapy döwlet
döwlet bolan için hani milletlara gatnaşmasyn. Hani bir taraplygan diňe şoňa düşünýärler. Bir tarap bolsak başgalar bilen gatnaşmaly, başgalar bilen gatnaşmaly bolmasyn öz ýakalyk öz elimiz düşünjesinde ýany görýän bäzi türkmen ýaşygitlerini, Türkmenistan ýaşygitlerini. Hakykatan böyle bolsa galat hani bir tarap bolan bir döwletdiň bir ülkeniň orşunda galşynlar. Onun bilen Hysar Awganistan ýani ýakyn bir diller ýany otur. Sade meniň ýaşap ýören obam Kerke meniň 32 kilometre bir mesafede ýaşaýan. Ýöne men bärik gelensen bir türkmen bilen ýüzmeýiz bolmady. Biziň gatnaşmamyz o töýde gidip gelmemiz gaty gynçylyk. Biziň maksatymyz hem berde olar syýasy bir nemeleri çekmekde, diňe şol dilimizi saklamak we garyndaşlygymyzy saklamak. Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Söhbetdeşlerimiz Türkiýede okaýan Owganstanyň Türkmen Studentler Birleşiginiň öňdawarjylary Abdulnazar Rahman, Amanullah Erkin we Esadullah Erkin aglar gurung döşlüğümüzün ahyryna Türkiýedäki Owganstanyň Türkmen Studentler Birleşiginiň öňdawarjylarynyň, ýagny sizleriň Azatlyk radiosu arkaly dünýä türkmenlerine halkara metbuat arkaly aýdaýsam gowy boljak diýen bir sözlegiňiz, islegleriniz bar bolsa şonu alaly söhbetdeşler. Abdulnazar Rahman, hawa Amanullah Erkin we Esadullah Erkin şeýlelikde bugünkü söhbetdeşigimizi jemläliň. Hawa Abdulnazar Rahman senden aşaly. Owganistan türkmenleriniň biýanky dünýäde ýaşap ýören dünýä türkmenleriniň hemmesiniň birleşmesi için Owganistandaky türkmenlerimize hem okuw babatdan hemkarlyk etmelerini haýyş etýän. O babatdan eger Owganistan türkmenleri hem birleşseler Türkmenistandaky ýana garyp 4 million nüfusy bolan Owganistan türkmenleri hem köp bir azynlyk bilen gynçylyklar bilen ýaşaýarlar. Onuň üçin Owganistan türkmenleriniň hem ýaşulary bolsun, barlyklary bolsun, taze ýaş ýigitlerimize okuymalarında, okuş babatdan her türlü imkany saglamalaryında hemkarlyk etseler ýaxşy bol diýip oýlanýan. Bilegelli diýäde Abdulnazar Rahman şu ýerde bir zat sorajak bolýan. Inha Owganstanyň Türkmen studentleriň Türkiýedäki birleşigine iş alyp barýaňyz, hem meňe öňdawarjy. Iň köp haýsy temada näme barada kynçylyk çekilýär? Näme barada ýoluňyz ýapylýar ýa-da ýoluňyza päsgelçilik, bökdönçilik çykýar? Bir şeýle bolýan wagty bolýarmy işleňizde? Bolýar. Indi Owganistanyň bizleriň bu alyp barýan birleşigimiziň işleri Owganistanda ses getirýär. Soň aňardan ýigitlerimiz bizler bilen irtibat goýýarlar, telefon arkaly, media arkaly. Soň olar bizlerden haýyş etýärler, bizlere bir ýol tapsaňyz da bizlerem Türkiýe ýa-ni başga döwletlere gidip, ýa-ni Türkmenistana mesela gidip taýym okuşlarymyzy ilerletsek diýip taýym haýyş etýärler. Soň biz berde hani hem Dubaýda bolsun, Arabistanda bolsun, Türkmenistanda bolsun, Türkiýedäki ýaşap ýören türkmen barlyklarymiz bilen irtibatlaşýarys we ýani şol okuyjak 4 ýyl ýa 5 ýyl şonuň giderleri için, masraflary için şol ýigitleriň okuymasy için kömek etjek adamlar tarýarys, lekin köp gyn bolýar. Türkmenleriň eliniň açyk bolanyny, ýani bir haýr iş edýän bilen türkmenleriň ýok däl de bar bolanyny bilýäs, amma okuw diýen tiller bir on ýani başga işler ýana hemkarlyk etmediklerini görýäs. Ana şol babatda köp gynçylyklar ýaşadyk. Uly ýygnaklar etjek bolýar, şunda da hemme ýaşullarymyz däl de täsirleriň farkyna batdyr. Türkmen ýigitleri bizler bundan soň öz milletimizi türkmeniň bölünmän ilerlemesi için bu türkmen ýigitleri okuyup bir işler edip biljeken diýip olar bizlere hemkarlyk etýärler. Ana men aýtjagym şol Owganistandan geljek ýa-ni başga ýerden geljek türkmen ýigitlerimiziň okuymasy için barlykly türkmen agalarymyz olara kömek etseler, onda türkmenler hem öz aýak üstünde durup bugüne çerin hakyny ýetiripdirler. Mundan soň hakyny ýetirmen hem Türkmenistan, Türkmen Sahra, Awrupadaky, Türkiýedäki, dünýäde ýaşap ýören türkmenler bilen hem birleşip hareket halinde bolup bir toýu bolan pilla, bir märekesi bolan pilla bile ýer diýip tanygym düşünýän men. Ýaxşy bolar diýipden oýlanýan. Amanullah Erkin, sözüne oýty sen bir soňky sözüň alaly. Jemleýiçi sözüňi. Men öz nobatym bilen dünýäde Azatlyk radiosu arkaly bizi dinleýän bütün türkmen doganlarymyza gelin okuwsuzlyga türkmen arasyndan galdyralyň diýip muny galy berse Owganistandaky türkmen doganlarymyza seslenýän we örde alyp baran ketde işlerinden ötürü de Abdulnazar agamyza Mazar Şerif merkezli bolup 60 sany çağamyzy 5 ýyldan beri hemme işlerini
üstlenip, ýakşy ýetişdirip, üniversiteye yerleşdiren Ustad Nazary Türkmen agamyza da bu radio arkaly olara geçse sağ bolsun diýen. Galy berse hekimimiz da Owganystanyň Demirgazak obalarında, Demirgazak vilayetlerinde 9 sanat leýliyesi bolan, bilim ýurdu guran hekim agamyza da sağ bolsun diýen. O da türkmenleriň täze nesilleriň ikbaly üçin, elinden geleni çıtıraş ýonlary üçin başga agalarymyza da olary gollamak üçin bärden seslenýär. Bir de 27 apreldäki programymyza da 30'a ýakyn ýaşullarymyz Heratdan, Badgystan, Anthoýdan, Akçadan, Şyburgandan, Mazar Şerifden we Kunduzdan, Kabilden erte olar inşallah Istanbul'a gelecekler. Hala hazırda aňarda başlygymyz da bir hefteden dar Owganystanda olaryň wiza işleri üçin çıtıraşýar. Olar da geljek we dünýäniň 15 ülkesinden Owganystanyň türkmen baýlarymyz, türkmen tüccarlarymyz we galy berse dünya türkmenlerini de çağırdık hava. Galy berse de 27 aprel üçin yazdığım bir şiirimi sizler bile paylaşmak istiyorum. Ve soňda hemmäňize Taňry Taala tapşyrýan. Gözüňi aç ey dogan, dünya senin, can senin. Yatma gaflatda uyan, zaman senin, gan senin. Täze ýollar tapaly, täze nesiller bolup, bir-birimiz goldaly, bu ýollarda bir bolup. Türkmen yigit unut, akan arık akacak. Türkmen yigit unutma, akan arık akacak. Ey halkım sen ağlama, göz yaşların dinacak. Sağ olun. Sağ ol Amanullah Erkin. Soňky jemleýiji sözü Esadullah Erkin senden alaly. Söz sende. Şu dünýäniň dürli ýerinde ýaşap ýören türkmenleri meniň bir ýaş türkmen ýigidi bolup haýsym. Gaýrat edip ilim bilim almak üçin köşeşsinler. Bu asar biziň ýaşaýan çağymyz bilim çağı. Bilim bolmadan biz hiç bir ýere ýetip bilmez, hiç bir mendile ýetip bilmez. Bilim boldumy, biz birlik içerisinde bolsakmy, bize hiç bir güç bile täsir edip bilmez. Onuň üçin hem hususan Owganystandaky türkmenlere mundan daha bular üçin mümkinçilik ýokdy. Ostan göze atylmady. Häzir bular üçin uly mümkinçilikler bar. Hökümet Owganystan döwleti bular üçin mektep okumak mümkinçiliklerini berdi. Bunu gaýrat edip başga Owganystanda ýaşap ýören milletler, ýani biziň türkmen halkymyz da munyň kadyryny bilsin. Bu berde hem işin deýhançylyk we topançylyk diýip görmesin. Bu asra laýyk bolmak üçin çağlaryny okusunlar. Hani bizler hem berde Owganystanyň türkmen taýyplar birleşigi bolup elimizden gelençe gije gündüz diň Owganystan türkmeni de dünýä türkmenlerini birleşdirmek için, dünýä türkmenlerini iýe çykmak için alada etýär. Bu biziň hem elimizden geljek her ýyly mümkinçilik bolsa biz türkmen için bunu aýamaz. Onuň üçin hem gaýrat edip bizler hem güýjümizde güýç gasynlar, bizler bilen birlik içinde bolsunlar. O dünýäniň İran ýanak, Türkmenistan ýanak, Irak ýerde ýaşap ýören ýa dünýäniň Ýowropa ülkelerinde ýaşap ýören türkmenlerden hem bir ýaş türkmenliği bolup haýdym. Çünki biziň bilen fikir alşygynda bolsunlar. Ýa-da doganamyzy gaýryp geçýär. Yani biziň Owganystan türkmen ýaşlary ilim bilim için suwsap ýörler. Bäri gepilmek için köplenem mümkinçilikleri ýok. Gaýrat edip muny biziň ýa Owganystanyň öz baýlary bolýar, ýa dünýäniň dürli ýerinde ýaşap ýören baýlar bolýar. Gaýrat edip bular üçin hani Türkiýe ýanak ýa Türkmenistan ýanak döwletlere gidip okumak için mümkinçilik sağlasalar diýip arzu etýän. Dünya türkmenleriň arasynda gezip ýörkäk, gadymy türkmen aýdym saatlaryny gözläp ýören, özü täze diýeli şäherine doglan Pakistandaky türkmenlerden türkmen halk döredijiliğiniň jan köýeri Settar Mengle duş gelip onuň bilen söhbet başlaýarlyk. Gelin, Settar Menglini bilelikde dinläýälik. Settar Mengli türkmen halk döredijiligi ile baglanşykly aýdym saz gözläp ýörkä tanyşdyk. Settar Mengli bu türkmen aýdym sazyna, türkmen halk döredijiligine gyzyklanma nerden öredi, nädip döredi? Men atamdan oğlan men fizik bilen, çağa bilen türkmen aýdymlar eşýärdi, ýaşullar eşýärdi. Fiziklikden täsin gelýär maňa bu aýdymlar nähildi. Ondan soň wagt geçdikçe biziň öz kültürden gelen duýtar türkmen halk aýdymlary, türkmen sazı,
ýa-da ulama ýakşy gelýär ýani. Settar, sen özüň nireli türkmen, dünýä türkmenleriniň nirdäki wekillerinden? Bağımdan Lewattan göç eden 2030-njy ýyllarda men atam Awganistanda doğulan, men özüm Pakistanda aňarda ýaşadym. Pakistandan köp türkmenler bar aňarda, kolunamyz, islamyz aňarda Awganistanda. Şuma özüm Bursada okyan. Türkiýede, ha? Berdi. Türkiýede. Settar, siz Pakistanyň raýaty bolup ýaşaýaňyzmy ýa-da wagtynça ýaşaýaňyzmy? Pakistanda citizen kartı veren billere vatandaş değil ama bu green card gibi. Ha, wagtynça ýaşaýyş, ha? Pakistanyň şol öz raýaty watandaşy bolup ýaşap ýören türkmen barmy? Vatandaş bolup ýaşap ýören türkmenler var ama köp az türkmenlerin köpüsi Awganistanda suwaş bitenden soň 2001-de köpüsi aňary Awganistana gitdi. Şol Hindistandaky soň Pakistandaky türkmenler türkmençiligini inedilini näme saklapdyr? Men özümden misal bereyim. Men ýaşadygym ýerde türkmen ýokdy. Bolsam ýaman az aýda ýylda bir gidip mihman bolýardyk ýa mihman bolýar. Aňarda türkmenler köp azdy, ýani türkmençe az gepleşilýärdi. Türkmenlerde bir hiçbir zaman öz dilini, öz kültürünü, ýaşullar hiç ýatdan çykaran oklar. Türkmençe aýny şu eski türkmençe ýana birleşilýär, gepleşilýär aňarda. Hindistanda, Pakistanda. Sen türkmençe näde öwrendiň onu? Urduca, İngilizce, Türkmençe, köp türkmençe diýeli. Bozuk bir türkmençem bardy. Bäri geldim, Türkiýe geldim, bäri Türkmenistanly studentler bilen tanıştım. Olar bilen wagt geçirdim, şumadym wagt geçirýän batly dostlarym bar. Olar bilen ýaşap, olar bilen wagt geçirip türkmençäni öwrendim mana şunu ýani. Inem türkmen aýdym sağlarynyň türkmen halk döredijliginiň gözlegine çykdyň, şeýlemi? Tapa bildiňmi bir zatlar? Ýetdiňmi maksadyna? Maksadyma şumada ýetemokdama az galdy. Sizin inşallah ýardymyňyzla türkmen aýdymlaryny, halk aýdymlaryny dutar saz tapmalys. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem elýeterlidir. Mobil sahypamyzyň adresi azathabar.mobi. Bu sahypamyz size Azatlyk radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanışmaga doly mümkinçilik berýär. Şeýlede efirde gidip duran gepleşikleri de mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň mobil sahypasynyň adresi azathabar.mobi. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinläň. Merhaba dolanlar. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly gepleşiginde bugün Awganistanyň türkmen studentler birleşigi 27-nji aprelde Istanbulda Awganistan türkmenleri we globallaşmaklyk döwrüne täzin etilatly nowatdaky uly ýygyny geçirmäge taýarlanýarka, ana şol geçiriljek çäreden uğralyp Awganistanyň täze türkmen nesliniň geljek barada alyp barýan işler hakynda Türkiýedäki Awganistanyň türkmen studentler birleşiginiň öňdewarjylary Abdulnazar Rahman, Amanullah Erkin ve Esadullah Erkin ağlar bilen gurundeşik geçirdik. Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryna doşuşup, dünýä türkmenleri gepleşigi arkaly dürli ýurtlardaky türkmenler bilen habarlaşyp hem gatnaşyp duruň. Bagtyar günlerde görüşelim. Rowaşlyk kemraňyz bolsun. Söhbetdeşler, gurundeşliginiz üçin köp sag bolun. Minnettar. Sag bolun, minnettar sizden. Sag bolun. Allah ýardım. Sag bolun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.